Her, gün. Adım yap. Yürü. Assalamu alaikum hurmatly adamlar. Garaşlar baqi taraf yurdumdaky täderker hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan Habarlary gepleşmeleşýär. Gepleşmenin başyna Turkmenistan prezidentiniň gol çekeni resmi nämet bilen tanışdyrýar. Turkmenistanyň at gadanyny harçysy ýene hormatly ady dakmak hakynda Turkmenistanyň prezidentiniň fermany. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni halkymyzy awadan hemem bagtyar durmuşda ýaşatmak, ruhy gymmatlyklamazy aýap saklamak, geljek nesillerimize ýetirmek ugruna amal aşyrylýan giň önemli işler dünýäniň medeni mirasynyň aýrylmaz böle bolup durýan gadymy milli harçylyk sunatymyzy ösürmekde öz beýan tapýar. Bize dünýä meşhur hallary dokuyan harçylamyzyň çekýän tutanýarlyk hemem dürejlikli zähmetine ýokary baha berýär. Garaşda hemişelik bir tarap watanymyzyň milli harçylyk sunatyny ösürmekde. Halkymyzyň bu ýysanjyny urlany türkmen hallarynyň taýsy gözelligini we nepesligini dünýäge ýaýmakda. Hala çeper naqşlar salmakda bitiren uly hyzmatlar üçin hemem köp ýyllar dowamyna çeken halal we ahlasy zähmetini, hünär ustatlygyny nazar alyp, şeýle türkmen halasynyň bayram münasibetli karar edýän. Yurdumyzyň şiraýatlaryna Turkmenistanyň at gadanynyň harçysy ýene hormatly at takmaly. Türkmen Hary Döwlet Birleşiginiň Aşgabat şeper harçylyk karhanasynyň ustahana harçysy Oğul Bayramy Tagan Muradowyna, Türkmen Hary Döwlet Birleşiginiň Aşgabat şeper harçylyk karhanasynyň ustahana harçysy Guljemal Ana Muradowyna gullywa, Türkmen Hary Döwlet Birleşiginiň Beherdän şeper harçylyk karhanasynyň haly ustahanasynyň harçysy Amanjahan Ataýewa, Türkmen Hary Döwlet Birleşiginiň Serdar şeper harçylyk karhanasynyň Önümhana harçysy Aýbölek Ýolomanowyna Babaýewa, Türkmen Hary Döwlet Birleşiginiň Bereket şeper harçylyk karhanasynyň Önümhana harçysy Ogjan Uraz Mehmedowa, Türkmen Hary Döwlet Birleşiginiň Daşowut şeper harçylyk karhanasynyň Uwada haly Önümhanasynyň harçysy Hurma Anyglyjyna Töreýewa, Türkmen Hary Döwlet Birleşiginiň Halaç şeper harçylyk karhanasynyň harçysy Rozgul Hoşwatowyna Mehremowa, Türkmen Hary Döwlet Birleşiginiň Halaç şeper harçylyk karhanasynyň harçysy Lälewul Roziwna ýazyba, Türkmen Hary Döwlet Birleşiginiň Halaç şeper harçylyk karhanasynyň birinji haly önümhanasynyň harçysy Ogulkeyik Joraýewyna goçuwa, Türkmen Hary Döwlet Birleşiginiň Halaç şeper harçylyk karhanasynyň ikinji haly önümhanasynyň harçysy Sonowul Jumadurdowna Jumaýewa, Türkmen Hary Döwlet Birleşiginiň Maryt şeper harçylyk karhanasynyň Bayramaly haly önümhanasynyň harçysy Gurbangul Joraýewyna Qulywa, Turkmenistan prezidenti Gurbangul Berdimuhammedow. Indi bolsa hormatly prezidentimiň çeperli harçylamada ýurdumyzyň ähli halkyna türkmen halasynyň bayram münasibetli gurulýan dawaral şäherleri hemem ýurdumyzyň sowda toplumynyň sergisine gatnaşjylary iýeren gutlaw bilen tanışdyrýar. Çeperli mehriban halaçylar hormatly serge we dawaraly şäherleri gatnaşjylary sizi milli buýsanjymyz bolan türkmen halasynyň bayramy hemem bu bayram münasibetli gurulýan türkmen halaşnaslarynyň bütün dünýä jemgyýetiniň 21-nji mejlisiniň hemem gözellik nusgasy türkmen halasat
atly halkara masaklaryň şeride sowda toplumynyň sergitiniň öz işine başlamagy bilen tüýsürek noktaýan. Asarlaryň dowamynda sünnälenip milli aýratynlyklary bilen türkmeni durmuşynyň aýrylmaz gymmatlygyna öwrülen hallar öýlenmeden ýylysy, törlemeden bedegi, gögünlemeden gowanjy bolmak bilen UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň görnükli nuskalarynyň sanawyna girdilip, dünýäde ikrar edilen ajaýyp sunugat ýadygarlygydyr. Edi watandaşlary, gadarly halyçlar, nepisligi, iňçiligi, ýüpek ýary ýumşaklygy, dürli ögüşüni, gözüňi gamaşdyrýan owadanlygy bilen göreni haýrany goýan hallamyzda halkymyzyň ähli ajaýyp häsiýetleri, milli aýratynlyklary, sunugatyny, asally däpde suruna burany egselmede söýgüsi jemlenendir. Döwlet nişanlamyzda türkmeni haly göýlerini ýerleşdirilmegi bolsa, ata-babalarymyzyň wesiýetlerini wepalygyny nişanlar. Halkymyzyň ruwaşlyklary esenen şuny buýsanjynyň röwşeni geljegine urany anamynyň alamatydyr. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe halkymyzyň dünýä meşhur halyçylyk sunugatyny ösürmäge döwlet derejesinde aýratyn ünserler. Ony dünýä ýaýmakda, ýa-da kämilleşdirmekde, dünýädäki meşhurlygyny mundan belägen berende galdyrmakda uly taýlalar edilýär. Gadymy halyň asl nuskalaryny gözläp tapmak, gorap saklamak hem dikeltmek boýunça möhüm işler amala aşyrylýar. Munyň şeýledine ýurdumyzda täze şeper halyçylyk kärhanalarynyň gurulyp işe girdilmegi, olarda halyçy gelin ýylamadan dürejlikli işlemekler üçin ähli zerur şertlerini döredilmegi, ussat halyçyny asamydan halal zähmetine beren sarpy goýup, olaň döwlet siralary bilen siralmagan aýdyň şaýatlygy diýär. Hormatly haly, dokma we suwda puduklarynyň işgärleri. Türkmen halysynyň bayramynyň belenýän günlerini Turkmenistanyň suwda toplumyna degişli puduklaryň ösüşine başlanan serginiň geçirilmeginiň öz aýratyny many mazmur bardyr. Çünki her biri sunugat eserine deňelýän nepis halymyzy dünýäde tanatmakda, meşhurlygyny artdyrmakda, türkmen topragyny öçmejek ýygadyran gadymy beýik ýüpek ýolunyň ähmiýeti ulduryr. Häzirki döwürde beýik ýüpek ýoly täzeden dikeldirip, dost soňunlyk gatnaşyklaryna esaslanýan köpürli söwda ykdysady hyzmatdaşlygy ösdürmekde uly ähmiýete eýe bolýar. Sarpejliňe bu ýokary hirli ekologiýa taýdan arasy hem bäsişi ukyply önümlemede bolan eserlerini dolu kanagatlandyrmak, Türkmenistany önürleýän önümleri dünýä bazarlarynda giňden tanatmak hem eksport mümkinçiliklerini artyrmak ugrunda durmuşa geçirilýän maksatnamalar, amala aşyrylýan uly meşhurly işler geljekde-de dowam etdirilýär. Hormatly dawarly şäherlere gatnaşyjylar, iri diýerler. Turkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watany ýylyp alandylan 2021-nji ýyl edil diýermişine taryhy senelere şany wakalara baýdyr. Şöyle bede Turkmenistanyň mukaddes garaşylygynyň 30 ýylyny giň bilen belläýär. Mukaddes garaşylygymyň şanly bayramyna hasbetli ýurdumyzda hem daşary ýurtlarda geçirilýän dawarly şäherlerde berkarar döwletimiziň durmuş ykdysadyny ösüşleri, asuwda awadan bagtyar durmuşymyzyň wasfy hem aýdyň geljegini nazarlaýan belent maksatlamady öz beýan tapýar. Ýurdumyzda taryh üçin uzak bolmadyk döwürde öseni ykdysady bolan döwletleriň hatarna goşuldy. Dünýäniň köp ýurtlary bilen sowda ykdysady, alam bilim medeni urgunlarda hem beýleki urlarda özara bähbetli gatnaşyklary ýol goýuldy. Biziň öňe sürýän her bir başlanýymyzda beýtarap watanymyzyň halkara awraýny mundan belägem artdyrmak maksatlary ileri tutulýar. Hoşçoň üçin şuny öz işine başlaýan türkmen halyşnaslarynyň bütün dünýä jemgyýetiniň 21-nji mejlisiniň hem gözellik nusgasy türkmen halysatly halkara maksatlarynyň şeýle sowda toplumynyň ösüşlerine başlanan serginiň ýurdumyzyň dokumentatsyny mundan belägem döwrebap tehnologiýalary esasynda ösürmekde. İçeri we daşary sowdanyň germini giňeltmekde, türkmen el halyçylyk sunugatyny kämilleşdirmekde hem wagt etmekde uly ähmiýeti eýe boljakdygyna berkinanýan. Hormatly adamlar, edil watandaşlar, sizi toýlamyzyň bedegi, ojoklamyzyň mukaddesliginiň nişany bolan türkmen halysynyň bayramy, hem türkmen halyşnaslarynyň bütün dünýä jemgyýetiniň 20-nji mejlisiniň şeýle gözellik nusgasy türkmen halysatly halkara maksatlarynyň
Hemem seuda toplumunun ösüşlerine başlanan serginin öýdi işine başlamak bilen ýene de bir gedek tüýsürükden otlayan. Size berkcan saglyk uzak ömür, egselmede bagyt hemem maşgala awadançylygyny, işde we durmuşda uly üstünlikleri artyp ödýän. Oý çeperli halçylamadan daraklarynyň sesi berkarar döwletmede bagtyar durmuşynyň wasfy bolup hemişe batlayan arsyn. Turkmenistan prezidenti Habarlary Türkmenistan Yurdumdan ähli günjekleriniň hormat prezidenti Habarlary Türkmenistan adyna Türkmen halatynyň bayramy münasibetli köp sanly gutly hatlar kememe telegramlar gelip bolşy. Döwlet kememe jemgyçilik işgärleri öz hatlaryny milli halçylykdan oturuny, halkymyň dünýä garaşyny kemem köp hasarlyk paýhasynyň, felsefesiniň, şeýle-de ruhy dünýäsiniň öz beýany tapýanyny belleýär. Turkmenistany berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne ajaýyp hallary nefislik bilen dokuyanlar bu sunugatyň gadymy däplerini dowam etýärler. Kemem ony ýokary sunugat derejesine ýetirýärler. Hatlary ýerenler döwlet başynda bayramçylyk bilen tüýsürükden otlap, milli liderimiz berkcan saglyk, uzak ömür awadançylyk kemem garaşsyda bir tarap watanmadan munun belägen güllä ösmeginiň bähridini alyp barýan giň ýerli işlerine uly üstünlikleri ardyp ödýärler. Milli liderimiz Habarlary Türkmenistan we Milli Geňeşiň mejlisiniň deputatlarynyň adyndan Mehmet botdy. Hormatly prezident we Milli Geňeşiň halk masalarynyň agalarynyň adyndan Babaýew botdy. Döwlet başçylygy Ministrler Komitetining başlygynyň ornatyrlary Amanow, Berdimuhammedow, Abdurrahmanow, Durduliýew, Geliniýazow, Gylýjew, Mehmedow, Miredow, Müşekow, Uradiyeleýew, Ügezow, Mehirli hemem tüýsürükden gutuldylar. Milli liderimiň adyna Turkmenistan prezidentiniň diýwanynyň jogapkar işgärleri tüýsürükden çykýany gutlularyny iberdiler. Döwlet başçylygy Ahal vilayatynyň häkimi Gurbanow, Balkyn vilayatynyň häkimi Ataxaliýew, Daşy vilayatynyň häkimi Nadarmuradow, Lebap vilayatynyň häkimi Amangeliýew, Mary vilayatynyň häkimi Annaberdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Gylýjew iň umut arzulary ýoladylar. Hormatly prezident we ýurdumyň harby hukuk goraýjy idaralarynyn ýolbaşlary gutly hatlaryny iberdiler. Döwlet başçylygy Türkmen halatynyň bayramy bilen saýlary we tarapdaşlyklary yaşamak boýunça Merkez toparyň başlygy, Demokratik partiýanyň başlygy, Senagatçylar we Telekaçylar partiýasynyň Merkez Geňeşiň başlygy, Agrar partiýanyň Merkez Geňeşiň başlygy, Kerdeşler arkaşlyklarynyň Milli Merkeziniň başlygy, Zenanlar birleşiginiň Merkez Geňeşiň başlygy, Mahmud Naky ýaşar urmasynyň Merkez Geňeşiň başlygy, Dünýä türkmenleriniň Ansanperwer birleşiginiň prezidentiniň ornatary, Habarlary Türkmenistan adyna howanarlyga mätäş şaglara himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gadatynyň ýerine ýetirjek direktori, Parahaçylyk gadatynyň müdiriýetiniň başlygy hemem köp sanly beýlekler tüýsürükden gutuldylar. Türkmen parlamentariýalary sanly wiza aratnaşy arkaly Russiýa Federasiýasynyň Sankt Peterburg şäherine geçirilen 9-njy Neva Halkara Ekologiýa Kongresine gatnaşdylar. Garaşsyda döwletleriň arkalaşygyny adaý ýurtlaryň parlamentary assambleýa tarapyndan gurulan forum planetanyň ekologiýasy durnukly ösüş ady bilen geçirildi. Kongresiň işur maksatnamysy umumy mejlis hemde tegelek stolary öz içine aldy. Şolarda ekologiýa howpsuzlygyny öpçün etmek, tebigatdan peýdalanmak we daşky şow goramak babatda kanunçylygy kämilleşdirmek ulgamyna Birleşen Milletler Guramasynyň ýürütüleşdirilen halkara düzümler bilen parlamentary hyzmatdaşlygyny pogtolandyrmak, ýaşyl ykdysadyýata geçmek, ekologiýa medeniýetiniň ornuny ýokarlandyrmak, ilatyň bilimi sagdan durmuş ýörelgeleri baradaky maksatlaryny öňe ilerletmek meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Suw serişdeleriniň utgaşykly dolanyrylmagyna, ekologiýa taýdyny aň düşünjäniň artmagyna, ekosiýahatçylygy, daşky şow goramak bilen baglanşykly milli strategiýalar hemde taslamalar ulgamyna tejribeleň alçylmagyna, täze ählimumy howa siýasatyna, tokoý serişdelerine, ýaşyl energetika, ykdysadyýatyň galanysyz ulgamynyň kemale getirilmegine beýleklere aýratyn üns berildi. Foruma gatnaşyjylar hormatly prezidentimiň alyp barýan döwlet tebigaty goraýyş siýasatynyň hemde Türkmenistanyň suw diplomatiýasynyň möhüm urlary, tebigat serişdelerden oýlanşykly peýdalanmak, çölleşmege garşy göreşmek, biologiýa köpdürlüğini gorap saklamak, ýurdumyzda gurulýan senagat desgalaryna döwrebap, ekologiýa taýdyn arasynda götürşetli ýaşyl tehnologiýalary peýdalanmak ulgamyna amala aşyrylýan milli sewit hemde halkara derejetindäki giň ýerimli ekologiýa maksatnamalary we taslamaları bilen tanıştyryldy. Ýurdumyzyň döwrüň wajyp meselelerini çözmegi,
durnukly ötüş maksatlaryny amala aşyrmakda halkara jemgyýetçiliginiň tagallalaryny birleşdirmäge gönükdirilen halkara başlangyçlary hemde bugurda milli kanunçylygy kämilleşdirmek boýunça geçirilýän işler barada habar berildi. Hadarın kenarına gurulup Habarlary adada ulanmaga berilen Balkan ulaýatynyň Turkmenistan şäherindäki halkara deňiz porty bugün Aziýa hemem Ýewropa ýurtlarynyň arasynda ykdysady we sowda hyzmatdaşlygynyň hil taýdan täze derejä çykarylmagyna ýardym edýär. Dünýäde iň iri deňiz portlarynyň bir hökmünde giňden tanalýan bu deňiz porty milli ykdysadyýetimiň şeýlede tutuş täwtiň ykdysadyýetlarynyň ösüşinde möhüm ähmiýete eýdir. Halkara deňiz portunyň hünärmenleri Turkmenistan parahaçylygyň we anaşmagyň watany ýylyny ýokary üstünlikleri beslemek maksady bilen has hem gaýratly zähmet çekýär. Arkada prezidentiň taýsir taýlary netijesinde gadim beýik köpek ýoluny häzirki döwrüň ýokary talaplaryna hemem giň mümkinçiliklerine laýyk derejede gaýtadan dikiltmekde. Üstünlikli durmuşa geçirilýän 20 ýolu taýsamlary ata-babalarymyzyň döwletli arzuwlarynyň ýagşy maksatlarynyň berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne dawranmasynyň anyk subutnamalardyr. Alman hemem Senikanyň ötен döwrüne bolsa ata watanymyzyň bagtyak mümkinçilikleri hasam ýokaryny. Ýurdumyzda awtomobil hemem demir ýollar bilen birlikde suw we howa ýollarynyň giň mümkinçiliklerini munyň anyk subutnamalary hökmüne masal getirmek bolar. Hormatly prezidentiň ak patasy bilen ulanşy tapşyrylany Türkmenistan halkara deňiz porty şeýle bu ýytynşy hakykaty ýeni bir ýola tutuş dünýä jaratdy. Munyň öde şolar wagtda demirgazyk gün orta gün watar günler ular boýunça geçergeleň döredilmeginiň netijede bolsa gadymy beýik köpek ýoluny häzirki döwrüň ýokary talaplaryna laýykda gaýtadan dikiltmegiň arkada prezidentiň döwlet siýasatynyň aýratyny ileri sürýän urlarynyň biri bolup durýanyny aýdynlyk bilen açyp görkezdi. Milli ýerlerimiziň milliýonlarça adamlaryň bähwitlerini parahaçylygyň ösüşüň hemem ählimin we abadançylygyň bähwitlerini gönükdiren başlanykçary bütün dünýäde diňe bir giň bolugy eý bolmak bilen şäklenmän. Eýsem ata watanymy Turkmenistany üstünlikli durmuşa geçirilýän hemem meýilleşdirilýän Ýewraziýa iklimiňde uly akymlaryny sazlaşdyrmak boýunça äwür turup taslamalary anamly badarga boldy. Dünýäniň sorak häzirklamany uly araqnaşyklygymyny kemale getirmek Turkmenistanyň ykdysady strategiýasynyň ileri tutulýan urlarynyň biridir. Türkmen diýary Orta Aziýanyň üstüne geçen sevtleýin hemem sevtara ýolun çatyragyna ýerleşmek bilen ägurt uly amatlyklaryň mekanlary. Täze has kämil uly infrastrukturasyny döretmek hemem ululun bar bolan uly disgarlarynyň durkun täzelemek, döwrwap terminallary, inženerçilik teknik maksatly disgarlar gurmak, iňi häzirki zamany ululary hemem beýleki teknikalary önümçiligi ornaşdyrmak, ykdysady babatda has amatly ular boýunça täze içerki we halkara uly gatnawlaryny açmak, bu möhüm işlere başarnykly erkediýän milli hünärmenler taýýarlamagy özi manasyp şöýüdün tapdy. Turkmenistan halkara deňiz portugalaryny bu ýerde deňiz demir ýol we awtomobil urlaryny özara baglanşdyrjak multimodal merkeziň. Şeýle portuň bäsişi ukypylygyny hemem ýükleri ýerleşdirmek boýunça hyzmatyň hilini ýokarlanmagy mümkinçilik berýän logistika hyzmaty ulgamynyň döredilmegine aýratyn ünsürli. Çünki hormatly prezident tarapyndan işlendirilýän hemem durmuşa geçirilýän Türkmenistanyň logistika strategiýasy taryhy mazmuny besenendir. Döwlet başlamagyň hemişe taýşýaly gadymy döwrden beri halklary, iklimiň ýurtlaryny birleşdirýän esasy sowda ýollary, adamzat ösüşinde uly ähmiýete eý bolan, günnäwr bilen gün watary özara baglanşdyran beýik ýöpek ýoly ýurdumyň şäherlerinden geçipdir. Bugün Turkmenistan özüniň uly logistika hyzmatyny teklip edip dünýä bazaryna çykýar. Hemem häzirki zaman dünýäsiniň döwletleriniň uly maýdarlarynyň, iş öýürleriniň şeýle tanymal kompaniýalaryň işleriniň ilerlemegine uly ýardym edýär. Häzirki wagtda Turkmenistan halkara deňiz porty arkaly eksport, import ýükleri, üstsaşyr ýükleri, ýagny halyk hojalygyna degişli newit we newit önümleri, senat puluny degişli köp sany enjamlary, guruluşyk serişleri hemem beýlekler daşalýar. Portu Habarlary döwletlerine gurulýan gatnawlaryň sany bolsa ýyl geçdikçe artýar. Bugün şöhratly zähmet täplerine baý bolan Turkmenistan şäherindäki halkara deňiz porty täze belentliklere önämli gadam urýar. Çünki gahramanlar hyzamyda berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne milli ykdysadyýetimiziň ähli puduklaryny bolşýary, ýurdumyzyň uly infrastrukturasynyň hemem deňiz sowda flotynyň dünýä hil ununa laýyk gelýän derejede ösürmegine hemişe aýratyn ünsürýär. Bu urda Türkmen deňiz derýa ýolları agentliginiň edara kärhanalary şeride deňiz sowda floty ýapyk görnüşli, balykyny gemi uruluşy we abatlaýyş zawody, açyk görnüşli paýdalar jemgyýetleriniň düzümlerini alnyp barýan derwayt işlerimi özüniň maksady ukunlaryny tapawdyny.
Halkara deniz portunun umumy geçijilik kuwaty bolsa, neft önümlerine hasabalarynda millionlarça tonna barabardyr. Bu ýerde gemileň hereketine ýük ýüklemek hemem düşürmek işlerini gödäwçiligiň hemra araknaşygy, şeýle-de awtomatlaşylan urumlaryň kömegi arkaly amala aşyrylýanyny belenmäge münasipdir. Bu ýerde Balkan gemi uruşyk we abadlaýyş zawody açyk görnüşi paýdalar jemgyýetiniň gurulmagy milli ykdysadyň bu pudugynyň öňünde täze geljegiň göz başyna urulýar. Ýylly polodun 12.000 tonnasyny finagat taýdany gaýtadan işeme mümkinçiligi bolany bu zawod täze gemileň 4-süni gurmagy, 20 gemide bolsa abadlaýyş işlerini geçirmäge niýetlenenler. Umuman alanda Türkmen deňiz derýa ýolları agentliginiň idara kärhanlarynda şeýle-de deňiz suwda floty ýapyk görnüşi, Balkan gemi uruşyk we abadlaýyş zawody açyk görnüşi paýdalar jemgyýetlerini işleňe saýdaşlyk alyp barmagy bu ýerde umut ykdysady netijeleň gadanylmagy üçin muňa tutuşgullyk boýunça Turkmenistan parahaçylygyň we anşmagyň watan ýylynyň arka atlany ýanwar-aprel aýlaryna gadanyň ykdysady görkezijiligiň mysalyna da aýdyn göz ýetirmek bolýar. Hatakygy gurrunga dilen 4 aýda bu ýerde 615.000 tonna ýük taşymaň meýilnamasy 135 oturma barabar ýerine ýetirilip, geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirlerini 105 oturma goly ötüş depkine gadanyldy. Türkmenbaşy halkara deňiz portunyň hünärmenleri hararda ähmet çekip Türkmen topragynyň tebigy baýlyklaryna geografik taýdan amatly kunjukda ýerleşmeginiň mümkinçiliklerini garaşy döwletimiň ykdysady kuwatynyň hasam putranyny gönükdirmekde. Döwlet tutumlary üstüne kurmuş geçirmäge giň mümkinçilikler diýen hormatly prezident da alkyşlaryny aýdýarlar. Hormatly prezidentiň el ýurt bähridine gönükdirlen işleri watanymyza gadanlayan üstünlikleri geçirilen şäherleň özündizi. Ýokary ruhlan sebäplerine maslahatlar hormatly prezidentiň el ýurt bähridine gönükdirlen beýik işlerine öz boşy hoşalygy urly. Turkmenistanyň Milli Geňişiniň halk maslahaty we mejlisi, Turkmenistanyň syýasy partiýalary hemem jemgyýetçilik gurulary tarapyndan belekde geçirilen maslahat Melikul aganyň nusgulyk ömür ýoly nesillere görüli mekdebi diýilip atlandyryldy. Turkmenistanyň bilim ministrligine geçirilen Atapenni oglu borç atly maslahaty edilen çykyşlarda asyrlardan asyrlara, nesillerden nesillere geçirilip gelýän milli ýörelgelerimiziň berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne dowam etdirişi, ata-ene mukaddesligi, ata-ene we perzent dogun garnaş gatnaşyklary dogrusyna buýsunçly söhbet edildi. Belent mertebeli prezidentimiziň mehriban kyblasy Melikul aganyň nusguly durmuşy we beýik işler hakyndaky buýsunçly sözler mehriban kyblasynyň hatiretine başlap ýazan atamyň goşgusy nesil terbiýesinde kemillige çagyrýan taglymatlardyr. Gahrman arkadamyzyň ata-ene mertebesi, perzendiň borçlary hakyndaky belent adamkärçiligi ýogulan maslahatlary watany halka bolan beýik buýsunçy döredýän nesillerimizi watan söýjülügiň hemem insanperwerligiň belent ruhuny terbiýelenmegine ýardam berýän mekteplik ýol ýörelgelerdir. Atamyň goşgusy Gahrman arkadamyzyň mehriban kyblasyna öňündäki perzentlik borjuny belent nusgusy bolup tolgunurjy duýgulary döredýär. Paýhatly pederlerimiziň mukaddes ýörelgelerini laýyklykda özüniň ahlasly zähmeti bilen döwletimiziň öňünde ägert uly hyzmatlary bitiren insan, hormatly prezidentimiziň kyblasy Melikul Berdimuhammedowy hatyralap, Türkmenistanyň Milli Geňişiniň halk maslahatynyň mejlisiniň, Dinanlar Birleşiginiň merkezi geňişiniň we Kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň bilelikde guramaklaryna geçirilen maslahat bize mehribanlar ata-ene gerek diýilip atlandyryldy. Jemgyýetçilik guramalarynyň merkezine Türkmenistanyň magtymly adynak ýaşlar guramasynyň merkezi geňişini guramagynda Gahrman arkadamyzyň mehriban kyblasy Melikul Berdimuhammedowyň ýaşlara nusgulyk görüllü ömür ýoluna bagyşlanyp geçirilen şähere ata-ene sarpy nesil terbiýesine gözellüň gowhar gaşy diýilip atlandyryldy. Peder pendi perzent borcu adı bilen Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluşyk Institutuna geçirilen maslahat işçi käsiyete wetlendi. Türkmen Döwlet Bedenteri we Sport Institutuna hormatly prezidentimiz Gurban Oguly Berdimuhammedowyň mehriban kyblasyna bagyşlap ýazan goşugy perzentlik wepatynyň belent nusgasydyr atly dawaral maslahat geçirildi. Ata-babalarymyzyň gahrmançylykly zähmet we ömür ýoly ýaş nesillerimiz üçin şam çyragdyr atly terbiýetçilik häsiýetli maslahat Murat Garif adynak Turkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Universitetinde geçirildi. Turkmenistanyň şanly garaşdyrylygyň 30 ýyllygy münasibetli bilim ministrliginiň hemem magtymly adynak Türkmen Döwlet Universitetiniň bilelikde guramagyna Abu Sagyt Awul Hayır insanperwerligiň, hallallygyň, ruhy kemilligiň nusgasy we göregli we Türkmen halkynyň müňýünliklarynyň jemüşinden gaýdýan döwletlik ýörelgeleri atly
atly ilmi dörüjlük maslahaty geçirildi. Türkmen Döwlet Maliýe Institutynyň mugallimleri we talipleri üçin hyzmatdaşlygyň çäklerini sany ulgam arkaly okuw sapagy geçirildi. Türkmen Döwlet Iqtisadiýat Dolanýaryş Institutyna onlaýn boýunça geçirilen maslahat hyzmatdaşlygy ösürmek bilen bagly boldy. Oğuzhan adynaky Inженер Tehnologiýalar Uniwersitetiне Türkmen halkynyň bayramy münasibetli hünärli eller gyzyl güller atly aýdym sady bayramçylyk çäresi geçirildi. Çärede uniwersitetiň çepereller gurnugynyň gyýyllarynyň erişleriniň sergisem görkezildi. Türkmen Oguwçylyk Institutynyň guramagyna aralyň ziýanly täsirleriň öňüne almagy we araly gazetinde ekrançylyk meýdanlarynyň melioratsiýa ýagdaýyny gowlandyrmagyň ilmi esaslaryny işläp düzmegiň möhüm wezipelери atly halkara onlaýn ilmi amal maslahaty geçirildi. Ýaşylyk Hakay fadyna Halkara Newtogaz Uniwersitetiне dawaral çäre geçirildi. Bu maslahatda öz gözelligi, ýaşaş amatlygy, myhmansyýerligi, mähribanlygy, döwrewaplygy we türkmen halkynyň depde surlaryny ıgrarlygy bilen meşgullygy ýa bolan Aşgabatyň şu günki derejesini kemale getirmekde hormatly prezidentimiziň bitiren işleri barada täsin pikirler aýdyldy. Maslahatda çykyş edilen hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda senagy taýdan öten döwleti öwürmek, Aşgabady ösdürmek barada öňe sürilýän wezipeler Aşgabady dünýäniň en gözel kunjuklarının birine öwürmekde edýän taýlalarına hoşallyk sözlerini aýtdylar. Döwlet Mehmet Azad adyna Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyna daşary ýurt dilleriniň synpdan daşary terbiýeçilik çärelerini öwredilşi we peýdalanşy atly onlaýn okuw sapagy we okuw usul maslahaty geçirildi. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyny Turkmenistan UNESCO diýardan ýaýran ýollar atly taslamanyň çäklerine maslahat geçirildi. Halkara insan-perwer ilimleri we ösüş uniwersitetiне geçirilen çäre uly ruhulentlige wetlendi. Şeýle çäre Halkara gatnaşyklary institutyna da geçirildi. Turkmenistanyň Inженер Tehnika we Uly Kommunikasiýalar institutyna geçirilen çäre işçi häsiýeti mahsus boldy. Oguwçylyk uniwersitetiне geçirilen çäre döwrümüziň derwayt meseleleri bilen bagly boldy. Turkmenistanyň Döwlet Energetika institutynyň ilkinji denanlar guramasynyň guramagyna maşgala terbiýe mektebi, eneler edep mektebi atly wagny nasihat duşu geçirildi. Seýitnazar Seýdadynak Türkmen Döwlet Mugallimçilik Institutynyň talip ýaşlary Türkmen halkynyň milli bayramy münasibetli Lebap Ulayat Taryh we Ulkan Öwrünş muzeýine gurulan Türkmen halysy gözelligiň nusxasy atly haly sergisine gatnaşdylar. Turkmenistanyň ykdysadyýat toplumyna hormatly prezidentimiziň Turkmenistanyň 2022-nji ýyl üçin döwlet budjetine dözmek hakynda kararyna laýyklykda Turkmenistanyň 2022-nji ýyl üçin durmuş ykdysady ösüşiniň esasy ugurlarynyň döwlet budjetiniň gerdejileriniň we çykdyjylarynyň we maýy maksatnamasynyň taslamlaryny ýokary hili işläp taýýarlamak boýunça maslahat geçirildi. Turkmenistanyň Gyzyl Ýarymay Milli Jemgyýeti, Bilim, Sport we Ýaşlar Siýasaty ministrlikleri bilen bilelikde ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň talip ýaşlaryny milletçilik işine çekmek maksady bilen sany ulgam arkaly ýaşlar watanymyzyň güýji, kuwaty, awray mertebeti we beýik geljekdir atly okuw geçirildi. Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň guramagyna geçirilen maslahatlar işçi häsiýete wetlendi. Bilim ministrliginiň guramagyny Türkmenistanyň ýokary okuw mekdepleriniň professor mugallimleriniň arasyna ýylyň mugallimy döwlet bäzleşiniň nowatdaky tapgyry Türkmen Döwlet Iqtisadiýat we Dolanýaryş Institutyna geçirildi. Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň Aşgabat şäher komissiyasiniň hemem Owakyjylygy Daşgurşaw goramak ministrliginiň Daşgurşaw goramak gullugynyň bilelikde guramagyny tebigatym baýlygym atly wagys nasihat çäresi geçirildi. Turkmenistanyň Sport we Ýaşlar Siýasaty ministrliginiň Aşgabat şäheriniň Sport we Ýaşlar Siýasaty baş müdirliginiň guramaklaryna geçirilen maslahat terbiýeçilik ähmiýetli boldy. Arkada paýhasynyň ady dünýä döwlen türkmen halsy atly bayramçylyk beýleşiginiň jemleji tapgyry Türkmen Haly Döwlet Birleşigi Denanlary Birleşiginiň merkezi geňeşi tarapyndan Türkmen halsynyň bayramy münasibetli geçirildi. Türkmenistanyň Badyraman fadynaky Döwlet Çağlar Kitaphanasy Aşgabat şäher medeniýet müdirliginiň 7-nji çağlar sunugat mektebine Türkmen halsynyň milli bayramy münasibetli ýaşajyk okuwjylar bilen dörejlik duşu geçirildi. Türkmenistan parahatçylyk we anaşmaň watana gelene çağlar goraman halkara güni münasibetli paýtagtymyzyň berkararlyk, bagtyarlyk etrap ýaşlar guramalary, bagtyarlyk, berkararlyk etrap gaziýetleri tarapyndan geçirilen çäreler ören täsirli boldy. Aşgabat şäheriniň 15-nji saglyk öýünde el hünäri ýörelgi ulus ile görülli atly maslahat geçirildi. Turkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet muzeýine Türkmen halkynyň milli bayramy münasibetli mirasyň bedegi Türkmen halsy atly maslahat geçirildi. Türkmen halsynyň bayramy münasibetli Hadar Derýaýew fadynaky mugallimçilik mektebinde halasynyň ýürek owazlary ady bilen aýdym saly bayramçylyk dawrasy geçirildi.
Ahal Vilayet Polisiya Müdürlüğü Yaşlı Ramasının Ahal Vilayet we şäher etrap geňeşler tarapyndan yaşlaň arasynda sura çekmek boýunça bäsleş geçirildi. Bu bäsleşikde hormatly prezidentimiziň alyp bargan sagdyn durmuş ýürelgesini yaşlaň aňyna berk ornaşdyrmak hemde yaşlara sagdyn bedenli, ruhy kämil yaşlar edip ýetişdirmek ornuny alınıp barlayan işler beýan edildi. Göktepe Etrap Häkimliginiň Demokratik Partiýanyň Göktepe Etrap Komitetiniň medeniýet bölüminiň geçiren çäresi ören ähmiýetli boldy. Demokratik Partiýanyň Gumdaq şäher komitetiniň Balkan Vilayet Polisiýa Müdürlüğiniň şäher prokuraturasynyň Bereket Türkmenistan Etrap Habar şäher kadyetleriniň geçiren çäresi döwrümizin derwayt meseleleri bilen bagly boldy. Yaşlar Uguramasynyň Türkmenistan şäher geňeşiniň guramagyny parahatçylyk we ynanşmak bagtly ýelden geljek adly aýdym sadly bayramçylyk çäresi geçirildi. Daşowdy Vilayet Häkimliginiň hemde Medeniýet Müdürlüğiniň bilelikde guramagyny Türkmenistan parahatçylygyň we ýanaşmagyň watan ýyly münasibetli aýdym sadly dawra geçirildi. Daşowdy Vilayet Kitapxanasyny Demokratik Partiýanyň Daşowdy Vilayet şäher komitetleriniň bilelikde guramagyny Türkmenistan parahatçylygyň we ýanaşmagyň watan ýyly münasibetli maslahat geçirildi. Türkmen halysynyň bayram münasibetli Lewap Vilayet Taryhy ülkany öwrenş muzeyi, Lewap Vilayet Qadyety Yaşly Uguramasynyň Türkmenawat şäheri we Farab etrap geňeşleriniň guramaklaryna geçirilen dawraly maslahatlar täsirligi bilen tapawutlandy. Halas çeper halçylyk kerhanasynyň guramagyna geçirilen dawralar halys notuny goýulýan Berent Sarpanyň aýdyň ýüze çykmasyna öwrüldi. Mary Vilayet Häkimliginiň Vilayet Medeniýet Müdürlüğiniň Mary Vilayet Zenaner bölüminiň bilelikde guramaklaryna dawraly maslahat geçirildi. Maslahatda çykyş eden Zenaner arkada prezidentimiziň halkymyzyň milli mirasyny, el hunerini, medeniýetini dünýä ýaymakda alyp bargan berent maksatly işleriniň barhary waşlyklary beslenýänini buýsonç bilen bellädiler. Mary Lukmançylyk ortak mektebinde Mary Vilayet Polisiýa Müdürlüğiniň polisiýanyň ýol gödäwçiligi bölüminiň hemde ýanyn howpsuzlygy bölüminiň bilelikde guramaklaryna wagt nesihat duşy geçirildi. Hormatly alymlar, Nursoy ýurdumyň Watan Habarlary Türkmenistan 29. maýda saat 20-den 30. maýda saat 20-de boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumatynyň berýän habar bilen tanışýaryň. Balkan ulaýatyna Adkemurt Habar Demiralyk Ulmatran teleskonto 9.4 metr ýetýän şemal uçar. Howa ýygyny 20-26 gradus maýl gündizine 37-40 gradus ysy. Kenary taraplaryna 29-34 gradus maýl bolar. Ahar ulaýatyna Adkemurt Habar Demiralyk Ulmatran teleskonto 8-13 metr ýetýän şemal uçar. Howa ýygyny 22-27 gradus maýl gündizine 38-40 gradus ysy bolar. Mary vilayatyna aşyk howa Demiralyk Ulmatran teleskonto 6-10 metr ýetýän şemal uçar. Howa ýygyny 20-26 gradus maýl gündizine 37-40 gradus ysy bolar. Lewap vilayatyna aşyk howa Demiralyk Ulmatran teleskonto 7-10 metr ýetýän şemal uçar. Howa ýygyny 22-27 gradus maýl gündizine 36-41 gradus ysy bolar. Daşowdy ýatyny Adkemurt Habar Ulmatran teleskonto 9.4 metr ýetýän şemal uçar. Howa ýygyny 22-27 gradus maýl gündizine 37-40 gradus ysy bolar. Paýtaht Naşabatda Adkemurt Habar Demiralyk Ulmatran teleskonto 8-10 metr ýetýän şemal uçar. Howa ýygyny 24-26 gradus maýl gündizine 40-40 gradus ysy bolar. Ýurdu boýunça maý aýynyň 30-yna magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagy açyly. Edi watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan böreçikleriniň meşhurnyň hadadan 5 götürüm artma bilen baglanşykly, howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňalmagy üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýleheme ýaz pasyna howanyň derejesiniň üýtgeýäniň nazar alyp, pasaly guraga inmegi maslahat berýär. Merhaba ýaşar.
Bu düzümleri berk berjay etseňiz, ýylyň islendik pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun Watan Habarlary peşamiz jemleýäs. Berqarar döwletimiziň basyarlyk döwründe ata Watan Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşür etene. Ähli ötüşüň ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şenir. Hoşa bolun, edilýär.